Halmadağa studiyamıza hoş geldiniz. Sağ olun, hoş gördük. Halmadağa soňky döwür Awganystanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän böleklerinde howpsuzlyk ýagdaýlary bar haýaramazlaşýar. Sizin pikiriňizçe Aşgabatyň bu meselede ýol kartasy nähili bolmaly? Men pikir edýän şuňky dören ýagdaýdan ugur alyp ýaçan tutup Türkmenistan nähili terdi ýa Türkmen hökümeti hereket etmeli. Meselem aýdaly Türkmen Awgan serhediniň goragy meselesine ýa aýdaly şol regiony islam güýçleriniň täsiriniň artmagy netijesinde şuňky Türkmen hökümeti gysgaly ýagdaýda NATO ýararlygy bilen harby gatnaşyklar ýoly goýmaly. Şol bir wagtyň özünde Özbegistan, goňşy döwletler, Kazakystan şol bir wagtyň özünde de Awganystanyň içinde ýaşaýan, howçumlaryň ýaşaýan türkmen diasporasy bilen ähli taraplaryň gatnaşyklary ýoly goýmaly. Şol sanyny ykdysady, siýasy, harby gatnaşyklary bolup biler hökmani ýagdaýda. Şol döwletleriň gatnaşmagyny bir umumy strategi ýol kartasy işlenip düzülse, Türkmenistanyň aýdaly ýanky şol bir taraplyk statusuna laýyklykda ýöne şol harby howbuň barlygyny göz tutulup, şu taýda akylly başly hereket edilse, onu Türkmenistan şuňky döreýän ýa dörep barýan howply meseleden özüni amanta alyp galyp biler diýen umyt bar. Doğru. Siz goňşy ýurtlar bilen ara gatnaşygy berkitmeli ýoly goýmaly diýdiňizde, şu Türkmenistanyň edil görüň edýän ýagdaýlarymyzyň hüddesinden gelip bilmejegini aýdyp, Orsiýet Aşgabaty regional howpsuzlyk guramalary bilen hyzmatdaşlygyny artdyrmaga çagyrýar. Soňky döwürlerde Rus mediýasynda çykan habarlardan çen tutulsa, Türkmenistan bu çagyrşa o diýen kabul edesi gelmeýän ýaly bir neme çykaly hökmünde garamaýan ýaly bolup eşdilýär. Türkmenistanyň mesela Orsiýet tarapyndan beýle bir çagyrşy ýa-da hyzmatdaşlyk barada gelýän tekliplere bir oňaýly garamazlygyna siz nähili garaýaňyz? Hemem Orsiýetiň beýle ilgiderli beýle çagyrş bilen çykyş etmegine nähili garaýaňyz? Orsiýet tarapyndan aýdyp başlasak, Orsiýetiňki düşnükli. Orsiýet aýdaly Moskwa Aşgabaty öz täsirini aslyndan çykarmak islenýär. Nebte gaza bay Türkmenistan Orsiýet üçin ilmidam gerek täp, ol bir baýlyk çeşmesi bolupdyr. Ol Niýazyň döwründe de şeýle, Berdimuhammedyň döwründe de şeýle. Ýurtdan näçe gaz nebit çykaryly, näçe girdeji geldi, onu şol döwlet başçynyň başa bilýän adamym ýok, goramady ýok. Diýmek şo taýda korrupsiýa, oğurluk, ähli zat ýeti. Orsiýetiň täsiri elmiden bardy, SSR döwründe de Türkmenistanyň häzirki döwrüm bar. Şol Türkmenistanyň töwereginde bolup geçýän ýanky şu howpsuzlyk meseleleri bar ýa-da Talibanly mesele ýa islamçylyk. Şu ählisi Orsiýetiň bähbidini işläp durdy. Eser Orsiýet islenlik ýol bilen häzir ýygyna Türkmenistany goşunyny salyp bilse, diýmek Türkmenistan ýene de şol tabylyga düşjek. Siz Türkmenistan Orsiýetiň häzirki tekliplerine regional howpsuzlyk guramalary bilen hasberk ara gatnaşygy ýoly goýmaly Türkmenistan diýen tekliplerine kulak asmaly däl diýäňiz. Elbetde, Orsiýet tarapdan näme teklip bolup biler? Hany görüp otur, bütün dünýä Orsiýetiň garşysyna şumal ykdysady sanksiýalar girdi boldy, sebäp Orsiýet Krymy anneksiýa eden üçin. Erti şol uruş bahanasy bilen Türkmenistan täzeden anneksiýa edildi, onu biz näme jogap bermeli? Hany Türkmenistanyň garaşsyzlygy, hany Türkmenistanyň öz başdaklygy, ya bir taraplyk statusu. Men pikir edýän, eger harby hyzmatdaşlyk etmeli bolsa, Türkmenistan şo NATO ýararlygy, ýa-da Amerika ýa-da şol Türkiýe, olum NATO ýararlygyny degişli. Şunu öz dini bir gany bir milletler bilen şeýle howpsuzlygy şol ýanky aýdanymam, şoň üçin Kazakystan, Özbegistan diýen bizim goňşy döwletler asyrlar boýy bile ýaşap oturunda. Şular bilen harby hyzmatdaşlygym şol sanyna ýoly goýulsa, beýle hyzmatdaşlyk bilen deň hatarda onda Türkmenistan şu dören ýagdaýdan umumy bileleşip çykyp biler. Ýekelikde o döwletlerin hiç birisiniň edebiljegi işi ýok. Şu taýda umumy hereket gerek, bir tarap edilýän hereket. Endi Rus mediýasynda çykan habarlarda birem şeýle diýilýär. Mesela Türkmenistan öz serhedini Türkmenistanyň öz serhedini gorap biljek mümkinçiligi ýok diýär. Güýç taýdan, harby güýç taýdan. Sizde bir nime özüňiz harby ýagdaýlary gowy bilýäňiz.
Özüňiz esker bolup Awganistanda hizmet eden adam. Mesela Sovet goşunynyň çäginde Awganistanda hizmet eden adam Türkmenistan tarapyndan ýagdaýyny gowy Türkmenistanyň özüniň serhedini goramak mümkinçiligi ýokmy? Harby güýçtaýdan. Bärde Indi hiç bir ılalaşyga, hiç bir ýaranlyga goşulmanda etme. Türkmen hökümetiniň soňky aýlarda edýän hereketlerinden çen tutsak, onu şu taýda aýdaly goşunyň sanyny köpeldiýär ýa aýdaly rezerwistleri täzeden goşuny çagyrýar ýa o döwletden bu döwletden açyk ýapyk ýagdaýda ýarag satyn alýar. Şu zatlary görüp analiz edip netije çykarsak, Türkmen goşuny häzirlikçe şu dören howpyň öňüni almaga taýýar däl diýip düşünýän özüm. Türkmen goşunynyň esasy kemçilik ruhy ýok Türkmen goşunynyň. Bir gaýdagysy batyr bir eskerleri yetiştirip ýa öz janyny şol hökümet üçin pida etjek bizde goşun ýok ýa esker ýok. Sebäp bir hökümet 23 ýyllap Türkmenistan garaşsyzlyga çykan bäri diňe şol halkyň gözüniň oduny alyp geldi. Halkyň hak hukugyny basyp geldi. Bir çöken göwünni, bir watançylyk ýa bir şuňal gahrmançylyk duýgusy ýok da. Şu hökümeti gorap kim eline ýarag alyp öz janyny meýletin pida eder diýip sonra goýulsa, men onu şeýle adam bir bardyramaýdymak Türkmen goşunyny. Şonuň üçin iň esas howply tarapy şol. Ol ýarag sanyna da däl, ol ýaragyň hil sanyna da däl, güýjüne da däl. Şol ýaragy işledip biljek mert gaýdagysy eskerlerde gep. Ine bizde moral taýdan, ruhy taýdan taýýar eskerler yeterlikmi diýse men muňa ýok diýip jogap berjek. Şu gün. Ine howply tarapy şol. Şonuň üçin bize NATO ýararlygym gerek. Şonuň üçin bize birleşip bir koalisiýon goşun şol regionyň döwletleri ýan gaýdyp geçinmeli, Özbegistan, Kazakystan, belki Türkiýe, Azerbaýjan şu döwletler bilen bir isnaşykly, gatnaşykly dogan, dostlukly gatnaşykly bolup şol sany harby meseleleri hem çözüp bilse, onu Türkmenistan öz döwletiniň we milletiniň goragyny üçin etip bilen. Indi halmada Türkmenistan bugün bolmasa ertir öz aýagynyň üstünde durmaly ahyrin. Elbetde. Şonuň için Türkmenistan näme etmeli şuň 1 2 3 diýip aýtsaňyz. 1 2 3 diýip aýtsak, ilkinji nowatda häzir Türkmenistan şol bir bolgusyz gerekmejek şowhully aýdaly bu geçirilýän syýasy çärelerden el çekmeli. İkinciden öz halky bilen egri oturup dogry gürleşmäni başarmaly, hökümet başyna aklar. Üçüncü, on soň ýan gaýdyp geçinmeli, döwlete gelýän girdejiniň esli bölegini halkyň öňüne parlamentde ara alyp maslahatlaşyp deputatlar haýsy bölüme nire haýsy puda harj etmeli, şu taýda harby konsepsiýanyň işlenip düzülmegi gerek parlamentde. Ol bir adamyň kellesine gelineni bilen ol ýurdu saklap boljak gälle. Sebäp ýagyny tanamak gerek, aňyrdan gelýän gara güýjü bilmek gerekdi. Ine bizinkilerde ine şu tarapdan syýasy kemçiligi bar. Men şulary arzu edýän Türkmen hökümetine, Türkmen parlamentine. Amma da beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bol. Esedem sag bolun, hormat eýlep meni çagyranyňyz üçin studiýanyňa.